Öyle vallahi bu Hudaý tutan ýa gollaý bun. Sen säbe adam hakkyn bermesen hakkyn ýeten şeýle öyle döneýin sag bolun düýnmen hakkym ýdyň otur. 36 santy gel 36 bolup sen gutlaýan aňyň soňky 30. Boyka! Yes! Boyka, boyka, boyka! Boyka! Bu ýaşym bamyň 36 bolup sen aňyň soňky 30'dyň da tuwalama. Gutlaýan am Allahjan. Pradyn beýik tutman goýda gala näme dit gotup tura kopsuna tanap bilmedim. Sen burun koyko dämso. Senin masa boyko am tanap biz. Kovmam can tam işen kovme. Spasiba selam olur tanrı arkadaşım kop. Aýdym galym aýly. Ha, äder bir bolsa onam jedadyr mena jeda berýändir sana. Sen ceza näli berýän? Maýryk men tutma şu atýan seni. Bir nola sen. Bolýadyr men tän bir bolýar onam kim tutsa jeda bolýam ops bäseselli. Okeymi? Onam utulsaňam teleske çykyp aýdym aýtyp berýän. Eliňe pul talýanda stola çykyp aýdym aýtyp berýän. Sen utulsaň 5 tan sygyryňa bar sıçan dermanap öldürýän gün efirde. Etdiň şon. Hamsın jana kıyacak sen. Maňa men maşynyň üstüne çykyp ýalaňyz bolsa. Sen sungadym atdak ýa, menem sen işiňe diýän, sen men sungadymdan urjak bolýan. Menem sen çyryýan. Aýdym aýtyp berýän. Ya 5 tan sıçan dermanap hep öldüräy. Buğda yarımı burada bir ölür sıçan derman ver haram versin böyle. Men dalsın odun ölür diye bak aýdyp aýtdyň teleska çykdy. Aýdym. Sen teleşka bam o diye bu obasında bak bu kumla be. Teleşka bam diye. Yok canlarың ne var diye. Sen 30 sekund yan utulluk gelemedin. Persat kalmamy. Persat kattılar am persat kattılar. Allah can am persat kattılar. Boş geçeymesin. Hacı Bey sağ ol. Muravar boyka. Yop tutmasak bolany. Huda ýalaňyz oturtýar efirdim men. Gelýär olun rahat like sag ruň bir zat. Putin nerede? Ha işalaýlyň eblek katapau diýdi ha işte. Karşıma atadyň soňky. Spasiba boyka. Boyka Hudaý kessin wara, boyka söz berýän. Ýatladyr. Men hiç kime padilitseden näler, hiç kime bana çağıramak. Ýöne söz berýän garaş. Bir oyun tullum dip o boyka da bul boyka. Başga bir oyun tullum dip beýtmesen o beýtme. Dene, indi göze sel erkek gel gurlo söyle atsasan gurlo söyle. Re. Hoca geldi bol berem. Men goýja dinleme ýapýan sen men goýja dinle. Sen erkek oglan bolsaň, düýün men sen 3 nol skoy utamda jezaňy $100 bermedim. Sebä gelip mengden hatırlamam şoňa pul çykaryp çykdaýjat oklaýar dämi şu tony. Şeýtip salýarlar dämi telefona şonam gelip maňa oklaýar dämi. Ay sen öňem palirof like basın bulatlı diye. Efir onu 250 adam patpisat ettir tavay bir şon 500 elin. Selvi. Ses git. Ekran like. $100 näme? $100 uğratýan jezaňam çekýän. Yo 110 oraş o dedi onu men sen liboy berem ütçüm bilemeden özüme göwnümet de men sen utulacak. Sen men liboy berem de like basa sen men liboy berem utaňa ko. Sen kim men utup? Sen ömrüňe utup gördüňmi ömrüňe 3 adamyň efirde oturup. Sen men düýün utduma. Men düýün wara, düýün men 80 adam bilen seni üçüne ortdum soy. Seni 1000 adam bilen otyrdyň. Näme gepleýän? Bir diliň isgamen ýandy, gepleme. Ay başga ýerim ýysa bolmasa bolýar da çe 4 gül. Wala utulsaň syptyryp berýän bir aýdym. 3 tane gül.
Üstacık gül utulluğu, şundan utulmayın yankıyal, haşt 2 kaçık tapa boz sağ ol. Bir adamda gülay yok mu? Gitti yank perçatka da bir derek koy. Evet, давай, эфир, подлиться, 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 подарок от меня, эфир, подлиться, go, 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 go. Добра, Росшель. Go, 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 go. Chicas, bas. Chat, şuna mı sok? Bizde oyun. 3 katı. Chat, 3 chicas. Давай, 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 давай. Chicas. Спасибо. Chat, 10 sekund, 3 chicas. 3 chicas, 3 chicas. Boyka! Boyko'ya bir koy chat. Boyko, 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 Boyko 36 santimden. Boyko'ya bir koy chat. Boyko, Boyko, Boyko. Boyko! Yes. Selvi, Selsa. Oyunun dengelmez bloğlan bilen. Bloğlan. Geynem olsun ha görüyen oydum. Geynem olsun gördüm. Klildet. Bolya senin utyan arasında. Bolya da ne mi utulmayan adamım dur. Bolla düğün men sen şuna koydum diye düğün gelmerken so boyka değil yani özne göğün isteyen bolsa. Boy vardım ya. İstese adrem gele istesen gelmez atmadım istese. Nasıl trenerine göre? Özne göğün isteyen bolsa sana bol bir yol var sokmasın men utulacak bir yol var sana zımsın men oturacak bir kabilen. Yol var. Yol var sana şaşı boykadan. Sonyalık son kan varsa bol sana yol varsın sen özne göğün isteyen bolsa. Ya bugün çıktı. Merçi bir kadın vardı mı? Altın zor dün kaybetti oğlum. Dün kaybetti. 24. 24 geliyor. 24. 24 saat efirde sen bunu oynap boluyor diye. Gelip bana yazsın şöyle. Kim boyka varsa bana kızıklar 36 santim. Oğlum 36 santim bile ama oyunu sen öldün ulluğunu. Sen yani hani yol var sormal kelle şu an ne? Oğlum kaybetti altın zuğun. Bir zayın pulun. Düğün hiç adanatır var güçlü danatır hiç adam cüsüne puluk tormayandır yattan çıkarman öyle var. Erkek düğün kulen Raşot. Davay mı? Ya. Ya gerek gel ya ama. Otuvelim bırakan arif. Ha? Sen hangi yaşa çelini de şu olana 3 2 oldu değil mi? Ya oyun aileyim şu an Raşot.